Bular bizim düýjelerimiz. Ana. O güýz bolsa bizim düýjelerimiz serediýän gaýtdy bolýar. Gatyk işenler gaýt. Barmant. Alo. Bolýa. Bolýa başlyk, bolýa. Bolýa. Bardım aşk. Baryan aşk. Bağışlar, men çağırýarlar. İşim bar. Öňüňi tanışyp men geler. Salam. Salam. Armanda. Bar bolum. Siz iýýän berdimi? Vay, dag men nerede bolmaly? Yok. Men neme diýjek boldum? Siz töwereme işeňiz gyýdy ekeni. Şeýlemi? Hawa, düýjeleri de seretip ýetişýän bolsaňyz. Yetişmedi men näme arkam bilen daşdaşaýanmy? Ýokla, men diýjek bolmadym. Onu näme diýjek bolan? Yok, men neme? He näme? Näme diýjegini bilmän, asgyran bolýar. Sabr ediň. Sag bolun. Ýani ýol talgy berenim üçin sag bolun. Ýene bir gerek. Vay. O nämenin ýoly? Hani ol ýani saga, soň çepe. Bu aklyndan adaşan nerden çykdy ka? Sagy çepden bir ýol barmy? Menem şonu diýjek boldum. Bir hili bulaşgyrak boldy bolen. Ay şonda da başalyp çykdym özüm. Siz başalyp çykan bolsaňyz da mene hiç tatdan başalyp çykyp bilemok. Näme diýýäňizde özüňiz bir düşünýäňizmi? Yok. Uy, hawa. Çalasa. Size näme gerekdigine düşünemok bolýan. Meňe işim kä. Bar işim bider gurrunlar der. Bolýar. Başla. Daş etdim, boğulan yerden çıktığı, eten tanışyalı olup, mene onu ön görenim yadıma düşenok. Bagayda ne amurluka? Her partayıp byorka yuguş, her olun bir zat deyten ikestedik cevap aytırıyor. Yönü tuğuleme, işenir gıydeken. Ödel, tur dağıyız, bolun ne? Hedircek turyan. Maya, Gödel, hanturum işe gitmeli. Hedir turyat ecem. Olyaycı hedir turyat. Maya, nemişliýäňiz? Bolla çaltyrak. Mene iýem taýyn. Menem häzir şu çaý demlesem bolýan. Uy, Maya. Dünmek kuşun ýanyna şäherden bir täze kömekçi gelipdir. Özüm owada işlejekmişim. Sen tanışýaly bolup bir hili zatlagydy. Özüm men ýanyma da gelip öz başyna bir zatlar samyrdaýa bolyn. Mene onu tanama. Hawa, saňa gülkünçdir. Başda mene hiç sada düşünmän şeýle bir alada galdym. Bolýa Gödel, men saňa daşarda garaşam. Bor, häzir barýan Maya.
Şun. Ol oğlunun saýywandan gowşurayynda. Vay. Ejem. Häzir maýa bolup ejemi ağlaýynda. Ejem. Gel men sana kömelekleş. Kömekleşeyin. Maýajan, siz işe gidiverin. Özüm ederin öýüň işlerini. Bolýaly eje kömekleşeýin-ne? Hanıma seret? Ha, qara oğul kız diýsäni. Inni men alacak bolýarmy? Maýa. Ho eje. Hanıga iki olup men başym şaşyrmakaňyz derew işiňizi uram. Näme ol eje? Hiç de adam bolanyk. Kaçan görsen sana öykünü adam marına alap yor. Bugün orada menem alacak bolly. Hey menzil çalışıranmı gıydım. Bolun onu yığınlanıp bir işe yörem. Maýa, bu saýywan zoň turdup nire garýan? Ýa-ni güne ýalmajak bolup saýywany pakta ýygjak bolýanmy? Ýoksa-da sen pakta ýygýarsan saýywany kim götürmeli? Men götüreýinmi? Ine şeýdip. Çekilin, bu yerde maýa pakta ýygýar. Sere sap bolun. Birden saýywany ýyşäýme. Gözel, goýsana. Getir berik saýywany. Inni sen şu saýywany menden gysganýarmy? Gözel, heýem men senden zat gysganarmy? Alay. Men toklarmy gow ýyda gerek. Menim olaryň ýyzyna düşüp gedýän. Onsoň ýadap işden gelýärken birden ýagşýar. Men ediläsem näme? Vay bu gıyırın köp gürläşini. Edil eňegine jan kaklanýarlar. Siz şeýişip durjakmy ýa işe gitjekmi? Borejy, häzir gitýär. Maýa, Gözel, işe baraňmy? Howa näme? Maýaň işine gidip pakta ýygşaýsam diýärmi? Gözel, sen haçan ýylyň adyndan näle öz adyňdan gürlemeni öwrenjek. Paktaň bir zady bolar, sen ozy öz ýyjylyň bilen bol. Ak paktam güllerini aç, ak paktam nuruň dünýä saç. Jüp cüjelerim. Siziňem dawaňyz utarmady. Senem şo jidirdep ýüregi düşdüňmi? Dil bilen işlemellerle el bilen işlemeli. Köp geplemekde ýarışda geçirläýse, Gözeljan sen birinji ýer alýan. Ogeranje, salam aleykum. Ataşcan, salam oğlum. Gowum ýagdaýda. Şükür ýaxşy. Mukam mektebe gidýärmi? Häzir barýan. Eje, onu men okup gitdim. Bar oğlum, saňa man barym. Ýör çaltyrak, birden gijaga alaýym ali. Siz şeýdip durjakmy ýa işe gitjekmi? Bolýaje biz gidýäs. Bor gydym. Saňa man barym. Bor, sag bol. Saňa man barym. Sabret? Sağ olun. Vay, bu yine senmi? Salam gıylar. Salam. Gıylar, düğün şu yerde... Näme? Bir zadyňy ýitirdiňizmi? Ýok, bilet.